101-nji jelete 95-nji ýyldan 21-nji jelete namazy düşünüp okumaklyň hakynda. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslüman oğlum, dersimiz elhamdülillah Allah Teala'nın ihsanı. Allahumma afirlik bardyk. Bu öten akşam bir nästene kelimatın hakynda gurundaş boldyk. Olaqan döwlet namazy Kamil suratynda düşünüp okumaklyk. Hemçinaniki namazyň daşy dogry bolmaly, namazyň içi de dogry bolmaly. Namazyň daşynyň hakynda da Peýgamber sallallahu gaty gorkudypdyr. Ogryň teleketi namazyň ogursa etdi. Ýarsugyda namazdan näze oglamaly? Onu rukuti, secdeti, kavmati şu öd bolmaly ýagdaýly bada oturum-turumunda. Şo dogry bolmasa namazdan ogurlamak şodipdir. Ogryň teleket dipdir. Biriň malyny ogurlak etseň, o da olakan bir telekedat. Emma şu ogurlaň içinde ilk teleke ogry Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem namazyň ogursypdyr. Oda şu namazyň ma iş daşyny dogurlamalysyň. Rukutini, secdetini, iki secden arasynda bir tünkleň datlan jalyşyp oturmaly. Secde baranda adaja üç tarap awdallap Allah Teala Hudaýymyda tesbih aýtmaly. Semiallahu limen hamide diýip şeýle duran ýerinde Rabbena lekel hamd aýtmaly. Yani öýlen goýan galmaka etek bar ýaşaýdym. Onu şu namazda kamil namazda Peýgamber Huda aleyhisselam şu namazdan ogurlama diýipdir. Kem min musallin lem yazud minallahi illa bu'da diýip Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar namaz okuyanlar var. Sebesiyar namaz okuyanları var. Namaz şonu Allah'dan daşaltıya deydi. Maktum Şahir rahmetullahi şuna aytiyor da minnetli okulan namaz yol almaz diyor. Yani okuyup savacak. Hadi yönde birinin aytşalak yolmada hocalan biri vardı dünyadan ayttılar. 5 vatını üçür okuyayan ha. Menden sağın nasıl evet dedi Huday Teala. Menden diyten malahim sağda savatta hissat yok. Şöyle falan nede? Vakti geçip var ya. Geçse menden sağın nasıl evet dedi. O da öğreyanın öğre hoş. Namaz okuyan dedi. Şeyh Peygamber aydarlar ha. Kem min musallin sebesiyar namaz okuyanlar var. Allah'dan yakınlaşma dursun. Hudaydan daşaltıya diye ayet. Ne mi deyip çünkü rukutu yok, secdeti yok. Qarad yani hazır huzur okuyup savanını diye. O şu tayda inşallah namazımın daşında doğrulamalı, namazımın içinde doğrulamalı. Namazın içinde ahkam yatıydı. Halalı var şon, etmeliyeti vardı yani. Namazı podiyanda adı var. Bolmol ýagdaýly var, bolmol ýagdaýly var. Şu datları öwrenip durmaly. Nerden öwrenmeli? Enaken hüzürlerden öwrenmeli. Güne meneten eger hemmet etsek ölmez, birçi hukm öwrenýär, birçi den hukm. Bir ýyla 360 saat ýapaly. 360 saat ýapaly. Bu karar inşallah taala 20 daga jeresiden toğra, ştada 5 dagada halal haramdan öpde bir hususi her kim şirket etjek bolsa edi bermeli. Şu hakynda inşallah taala aýtmaly boldy. Indi baraydy ödertimde. Öt hakkımda hanıvadan hakkında şuna fikretmeli. Hanıvadan namazını doğrulaydı. Öten asam Allahumma gfirlin ahirana vardık. Allahumma gfir ya Allah bağışla li meni ve li valideyye enema tam bağışla ve ustadım bağışla ve li cemi'il mu'minine vel mu'minat tamam erkek mu'minler de bağışla mu'min zinanılar da bağışla vel muslimine vel muslimat musulman erkekler de bağışla musulman zinanılar da bağışla. El-ahya'i minhum yalla diirleri şolardan. Yani mümin erkek denanalardan ve musulman erkek denanalardan diirlerde bağışla. Vel emvat ölüp giden adamlar var. Olar da bağışla. Bi rahmetike ya erhamer rahim. Öz rahmetin bilen ey mehreban terini mehrebanan. Yani biz şu wagtda Türkmen şehrinde beter birbirine dua ettirmeni huwatsyz. Hatta Hazreti Ayşe radıyallahu anha ola sahabiyatlyň zatlaryň arasynda şu rivayet bar. Hazreti Ayşe radıyallahu anha bir sadaka iberenne o tam şol ýanynyň kenidin ibererdi diye. Bar gözde şol eltip beren sonra näme dua etýär maňa? Şu näme dua etse maňa şonu getirdi aýt. Men şu dua şoňa etjek. Men beren sadakam kıyamata gatyn diýip aýdardylar. Hiç irat yok. Dua ettirmeklikde de irat yok. Dua ettirmeklikde de irat yok. Talebe dua edende ayıbı yok. Öten asımda ön karşım gurrum oldu ki Peygamber Huda aleyhisselam da şol Hazreti Umar radıyallahu anh'a dua etmana deyiptir Mekke'ye var yak. Men yadından çıkarma deyiptir.
Bunda bir irat yok. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan sabit, avuncak oğullara tücüdat verip Ebu Hureyre dua edin dermiştik. Bunda bir irat yok. Yöne şundan göğünde bir gerekli atba. Şoňa da şi näde kimse Allahümme gfirlillah, näde kimde Allahümme nestaînuke, Allahümme iyyake na'budu. Şi hemmeti şi bir-birine dua şi. Dua zol bir-birine edilipdi. Dua zol edilipdi. Dogan kimi yok musulmana. İmanlı adamın imanla zol dua bolupdy. Yöne şundan göğünde bir gaýgatmeli atba. Bilmeli adamız var. Oýlanşmaly ýagdaý var. Barmaly derece var. O da näme? Şu dua şamil bolmaklyk. Şu dua şamil bolmaklyk. Sen şu etene handy gurrun bol da bir lehze. Bir adamy ki namaz okuýmaýa, adam musulman soň. Ta namaz ki namaz näme diýensi. Namaz okuýmaýan adam hakynda hiç kim dua kabul bolmaýar. 15 firm alap berilýär. Şoň biri şu dünýede da. Şu dünýäň biriniňki näme? Tadagat kabul bolmaýar. Ol boňda dua etýär. Halkın duası kabul olmuyor. Yani şu duaları biz özümüz layık boljak bolmaly, liyagat tapjak bolmaly. Peygamber Huda aleyhisselam öz hayatında Oys Qarani rahmetullahi aleyhden zikredipdir. Oys rahmetullahi aleyh Peygamber Huda aleyhisselam wagtynda iman getiren adam. Ýöne bir garryja näne tamamışdyk. Şu garryda näne o da Yemenli. Oys Qarani diýer. Qaran näme bir taýfan, bir zaýit, şurada bir bölen adı şu. Oysa Qarani diýerler. Otam şu nänenin gödäp, nänenin hytmatyny edip başda gödejek adam yok. Şu nänenin hytmatyny edip Peygamber Huda aleyhisselam görmäne gelebilmepdir. Otam Peygamber Huda aleyhisselam ölmeden önce şonu aýdypdyr, şonu tapşyrypdyr. O şonu görseňiz aýdyň diýipdir, men ummatyma dua etdim diýipdir. Hatta men bir ýerde okuýdum, duanymy da şoňa berin diýipdir. Duanymy şoňa berin, men ummatyma dua etdim diýipdir. Sizlere. Oys Qarani rahmetullah sallallahu Peygamber Huda aleyhisselam dünýeden gitýär. Siddiq radıyallahu anh dünýeden gitýär. Faruk Azam radıyallahu anh öz halife wagtynda bir ýylda mowsum haçda şu uly il näçe müň nefer, belki näçe ýüz müň nefer haja gelipdirler. Otam şonda bir bar milletiň namazdan soran bir wagt işen wagtlary hem adamlar otursun, meger ehli Yemen oturman. Ehli Yemen dik dursun diýdi. Anan adam otursun diýdi. Köp adam oturdu diye ehli Yemen kaldı diye. O Yemen'in avatı Qerenleyen tayfası göğen kalsın, kalalan oturun diye. Oham orada oturdu diye. Bir belli adam kaldı diye, bir falanca adam. Adam Qeren'in de Murat diyen yerde olmalı. Bir tam bir bölüğünün adı. Şol adamla dik dursun, kalalan otursun diye. Bellice adam kaldı diye. Ama onlardan soradı diye. Siz o istaniye dedi. On bir ditti ya amir mümin, gepen diýerdiň biri o ditti. O diýerler o ditti. Tanıyan. Toran Faruk Azam radıyallahu anh öýdi. Hazreti Ali radıyallahu anh'ı bilece, şonu görmäne gitdi. Otam şeýlek barallarına orta düýe wagty, öýde namaz okuýar. Otam bir namazda duqa, namazda adam gelenini aňlap, namazyny ýeňlitdi diýip, salam berdi diye. Ama salam, assalamu aleykum, wa aleykum assalam. Hawa. Sen kim bolýan dedi. Hazreti Ömer'den sorýan. Sen kim? Onu men Abdullah menneti. Allah'ın benneti. On bular dedi biz Allah'ın benneti eti. Adyň näme dedi. Ona adım Oys idi. Onu bilin gadyr görjek diýipdir. Peygamber Hudadan şonda bir alamatlar aýtdy. Şeýle alamaty bar. Men bilime näme şunu diýipdir. Men bilime näme şunu diýipdir. Om Hazreti Ali radıyallahu anh ya Oys hada amirul mu'minin. Ömer ibn Hattab diýdi. Mira Ömer ibn Hattab diýip görmäne geldi. Şeýle madan assalamu aleykum ya amirul mu'minin. Otam şondan maňa diýildi diye şeýle Peygamberin sıfatyny aýtýarlar we aýtdylar diye bir de dua et. Bir de dua et dedi. Otam şonu Oys rahmetullahi aleyh aýtdy diye men her namazymda Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat diýip aýtýan. Ya Allah tamam imanly erkekleri, iman mu'min erkekleri, mu'min dinanlary, musulman erkekleri, musulman heleyler bagışla diýip men her namazymda aýdyp durun. Siz şuna şamil bolsaňyz da men duam size yeter. Ýok-da men duam da aýlap berjek edipdir. Şeýle wagt dua etdiňiň de ýok, dua tagaza edeňiň de müşkil ýok. Bilen bir-birine dua etmeklik, hatta hadiste gelýär, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Mefhum şeýle ki bir-birine de günäsiz dil bilen dua edin. Ya Resulullah ne yaparım bolar günäsiz dua etmek? Günäsiz dil bilen. Onna men sana dua edeýin, sen meňe dua et. Günäsiz dua etmek. Asla dua inki çalan dua ki
Kabul bolýar näme? Gaýyp dua etmek. Bularda hiç bir irat yok Müslümanda. Ýönesine çok goýamadyk. Gara gaýgymyz şu bolmaly. Allah bizden razy bolmaly. Şu gara gaýgyn şu bolmaly, Hudaý Taala razy bolsun. Yani Hudaý Taala narda edip o tarapdan sen hamana haram yiyecek. Ders etlip almayacak. Şoňa men hiç burada diýjek. O tarapdan sen dua et diýjek. Başta jur gelmeýärler. Türkmen burada bana yaba taganak diýär. O da şoňa habardar bolmaly. Dua elhamdülillah zor edilipdi, aýdylipdi bir-birine. Ýöne şu dualara şamil bolmaklyk beter bir muhim mesele Müslümanda. O zaman ondan sonra da salam berýär. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Ini Allahumma afirlan sonra da öten sonra kasım gurulmalar. Allahumma afirlan yerine başka bir dua okuyan, sünnet dua, Kur'an'a getir, hadise getir. Hiç irat yok. O bilmeyen adamda şunu okuyanlar hiç irat yok. Şundan sonra dua okuymalı. Salavatlarla dua okuymalı. Fakat Allahumma afirlan okuymalı diyen gurulunda yok. Allahumma Rabbena okuy, Rabbena la tuakhizna okuy. Şimdi Kur'an'daki dualar sünnet dua okuyuyor. Neyse okuyacak odan irat yok. Ama ahirine ne diyelim hem salam veriyorlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağ tarafına, burada sol tarafına. Şu feriştelere salam ver diye şunu. Buradan motan ferişteye salam ver diye. Mescitte oturamadan onunla fark et diye. Sağına soluna adamları imamı niyet et diye. Ferzan hemen ben doğru saatinle. Şu imam olsa şu dur bir. Doğru imam hitap ettim. Ben doğru imamın izinde don hemen. Sağıma salam verem de ben nesiz niyet etmem salamda. Ferişteni, imami, cemaati. O Müslüman zırlar diye baytlayanı var. 4 tat var diye. Bu tarafıma 4, bu tarafıma 4. Ama yok, men geçiptir bir kaptala. Ama men sol tarafımda doğuda. Sağ tarafıma niyet edemde 4 tat niyet etmem. Ha niyetinde geliyor. Ferişteme doğan salam veriyen adamlara, imama, Müslüman zırlara. Bu kaptalında yok da anne. Şey değil mi? Bu kaptalında yok. Fakat ne ferişte oluyor, adamla oluyor, o Müslüman zırla oluyor. Her tarafına düşse imam 4 taraf var ya, 4 grup var ya, düşmeyen tarafında 3 grup var ya, şat uğratında. Ama bir salam veremizde, Esselamu aleyküm ve rahmetullah deyip, şu fakat evet feriştemize salam veriyor. Müslüman zırla da şimdi bizim idimizde namaz okuyardı diye şöyle. Odan baraylı duayı kunuta. Şimdi yan üşüka otur vazipta, Allah Tebarek ve Teala ahirda, rekatta Allahu Ekber deyip elmini kaldırıp, barakim, tekbir edip barakim şu tuğratına, duayı kunutu başlayacak. Allahümme ya Rabbi ya Allah bar ilaha inna biz refaat men nimeden hatta inna biz nesta'inuke ya Allah senin kömek etleyat ve nestağfiruke ya Allah senin talebi bağışış günahlarımızın bağışlamaklarını dileyat ve nu'minu bike ya Allah sana iman getiriyat imanın tedelemeklik Peygamber ceddidu imanakum imanlarını tedelen nemin ya Resulullah la ilahe illallah demeklik iman tedelemeli ve nu'minu bike ya Allah sana iman getiriyat ve nettevekkül aleyke ya sana tevekkül etiyat. Ve nusni aleykel hayr. Seni kavluk bilen sana etiyat. Kavluk bilen. Allah Teala hemişe evinde kavluk bilen evmel Allah Teala. Sen duadan ya Rahman, ya Kerim, ya Alim şey Esma-i Husna var ya Kur'an Pakistan'ı Kur'an'ın başında tohum noktalarını atmadır. Şunu aytıp da var Allah Teala yalvarmaklık. Allah Teala avudan atları bilen, avudan da atları bilen aytman Hudaý Taala. Yani şu Hudaý Taala doňudyň da Hudaý da şu şeyde. İtiň de Hudaý şu. Duadan da ey itlen Hudaý dip dua etmeliler. Ey doňudyň Hudaý. Gawlyk bilen Hudaý Taala ömeli. Ya Rahman, ya Kerim, ya Alim, ya Şekur, ya Alimel gaybi ve şehade. Gawlyk bilen Allah Taala ömeli. Ve nusni aleykel hayr neşkuruk. Ya neşkuruka. Ya Allah biz sen şükret yat. Ve la nakfuruka. Ya Allah sen küfrü nimet etmeye. Şükretmeklik näme? Allah Taala nimetini iyip kuvvet veriyor da şunu günaha sarf etmelilerden. Eşyanın günahkar da olsak, izinden tövbe etmelilerden. Ve la nakfurke küfrü nimet etmeye. Şükrü nimet et efzun kune. Şükretsen, hem dilin bilen, dilin şükür näme? Elhamdülillah demek. Amalın şükür näme? Şol etyen, iyen taamıdan kuvvet veriyor, şunu Hudaý bilen Peygamberin yoluna kavluklara sarf etmektir. Neşkuruke, şükrü nimet et efzun kune, küfrü nimet eskefet birun kune. Hudaý hiç kime düşman näre? فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ İnsanın yağdayışı diye. Haydi insan, muhlis olmasa, mümin olmasa. فَأَمَّا الْإِنسَانُ اِمَّا insan اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ her kevatîk onun Hudaý şunu iptila et diye, imtihan et diye فَأَكْرَمَهُ şunu ikram et diye وَنَعَّمَهُ şunu nimet ver diye. Ne mi diyeyim diye? فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ
Menin Hudaýym meni syýlady diýip aýtýar. Nigmat gelipdi, beripdi da syýlady diýip aýtýar. Wa amma idza mabtalahu faqadara alayhi rizqa. O dünya dar imtihanna ve belawnahum bil hasanati was sayyiat. Gawluklar bilen imtihan etýär, kynçylyklar alata imtihan etýär. Ve amma idza mabtalahu herwatika Allah Taala şonu ibtila etdi, yani imtihan etdi, kynçylyklar okdy. Faqadara alayhi rizqahu. Rızkını darın diýen ataliya. Onam näme diýär? Fe yaqulu rabbi ahanan. Men Rabbim bana ihanet etdi diýip. Hudaý meni gözlerim, bir meni gördümi? Allah näme diýär? Kelle hergiz beýle diýär. Men şu Hudaýlygymda dun, sen bendeginde gurun tabultdy diýär. Kelle, ýa-da näme şoň? Belle tukrimunal yetim, başyna bela geldi. Yetimi hilan aktı. Hadi ödün görýän. Belle tukrimunal yetim ve la tahadduna ala ta'amil miskin. Garip qatar gözeme bolsa, sen o bilen işin ýok. Fakat ödün kiň gördiýän gurbalyk ödün salýardyň. Ha? Et ödün ýardyň, tu ödün alýardyň. Hal daşçyna kim muhtaç bar, kim muhtaç ýok. O bilen işin ýokdy. Ve ta'kuluna at-turata aklan lamma. Mirata gedek qata aýallaryň hakyny bereňa, nahaq ýardyň. Ondan sonra näme? İzleme ayetin ve ta'kuluna at-turata lamma ve tuhibbuna al-mala hubban jamma. Dünya malyny ýygnap da başyňa gaýtyn. Hat mal ýygnamak indi getdi. Meni Allah ihanet edemek diye. Sen de amalından ya Allah Teala. Fes neşkuruke ya Allah sen şükret diyip aytýar. Şu dilimiz bilen aýtsymy diýerler, bil taatymyz bilen şükretmeli. Şundan aňyrda nafermany näme? Ki namaz jamaty çağırlypdy oka, bu dünýäň işine meşgul bolup galmaklyk. Şundan aňyrda zulüm ýok yani. El cefa kullul cefa diýip diýerler. Sertasar zulüm vel kufr ve nifaq. Kufr we la nekfuruk diýerler. Kufretmeýär ya Allah bir sana diýip aýtdy. Peygamber kufr çündiripdir. El cefa kullul cefa, sertazar zulm vel kufr ve nifaq. Kufrşi munafıkçılıkçı diye. Kime yarsıl okuda? Men semi'a munadillah. O bir adam iki adam tezneş diye. Yunadi ila salat. Namaza karşınca hayya ala salat. Hayya ala salat. Fela yucibu cevap veren akti. Gelen akti şu an. Namaza karşın kaydına. Sertazar zulm diýipdir Peygamber. Kufr ve nifaqçı diýip aýtýar. Peygamber Hudaýyň wagtynda şu çyndan munafıklar belli adamdan bir ansıp. Hakka için munafıklık belli diýär ha. Şonu namaz jamaatdan galmarmyşdyk diýär. Näde galmarmyş bilýän? Olaň muallimleri jort ketikmiş, aýdypdyr şolara. Olar şonu düşünüpdirler. Bizim muallimlerimiz gawşak. Muallimler gawşak, şagirtler de gawşak bolagly. Muallimler gawşak, şagirtler de gawşak bolagly. Sogap bilen aýtýardyň. Şu gapdalyny aýtmalylarsın. Bir gapdalyny ýykýarlar gyndan tapda bilýän? Odan şu taýdan şundan aňyrda zulüm ýok. Şundan aňyrda bar ahim küfür ýani bir kafirçilik diýär, emma şundan aňyrda näşkurçylyk ýok. Ki adam çağırıpdy. Näme hedawet adamata kimse jetmepdir. Şeytan sejetmepdir. Men şu hiç bir rivayetde göremek, ferişteler adam çekirim. Allahu ekber, Allahu ekber näme? Gelin adamata secde etmeli. Ferişteler adam çekilmepdir o. Gelin adamata secde edecek diýip tekbir edilen diyor. Kıygılan da yok. Allah Teala secde edin deyipdir, secde ettirler. Bizi adam bilen, tekbir bilen, kamet bilen getirip boğunak. O bir taraf secde etmeptir, Allah'ın kapından kavuluptur. O kime? Adam'a ta. Bir güne Hudaýa secde edemler, güne 5 wagt. O handa biz cennete girecek, ne acaba olur şu? Hiyalesi, mahalesi, cunun. Bozacak vaat ya Müslümanlığı. O zaman şu taýdan mı? Şunu tensini ödüňi basyp görämeli. Ne şükür köýerler bir sana şükür etýär. Hany şükür? Şundan aňyrda näşgürlik ýok. Ki 5 wagt namaz çağırılıpdy, janyň tak keyfin köp, şu dünýäň haý-hewasyny diýer. Ola Hudaýa lokanipdy. Sen ne? Mal garany lokan görýärsiň, balyk lokan görýärsiň, keberçekden lokan görýärsiň, işe lokan görýärsiň. Şundan aňyrda zulüm ýok, şundan aňyrda näşgürlik ýok musulmandygyň. Şunu düşünmeli we de ödüň bilen feýsel et. Aga men öýde bolsam, äsli men öýde namaz okuýmyan. Şonu sen öýde bolup, janyň tak keyfin köp, mescide gelmeseň, şunda sogap ýok. Meger bir yatyk galýan, uzur bolýar, işinde boltyryň, gijan atdyryň, öýde okuýan, Allah sana bir sogap berýär. Emma janyň tak keyfin köp, hemen töre öýde okuýan namazyny. Şunda yarım ya sogap ýok. Fakat ýene bir namaz bilmedi melle erti kıyamet günü. O zaman şu taýda musulman dogan şu dilimiz bilen neşkuruk diýär da. Allah sana şükret diýär. Şükretmeklik gerek. Amal bilen şunu kökümen. Kofr etmeli Hudaý Taala neşkurluk etmeliler. Allah temizden tawfik bersin inşallah. Galanna Allah Taala tawfik bersin. İnşallah erti aýdar inşallah. Assalamu alaykum we rahmetullah.